Assalamu alaikum Türkmenistanlılar. Men Hıdyrov Kaqımrat, Türkmenistan Halk Hareketi'nin Türkmenistan Demokratik Sayılığın qurnaanlary biri. Yeni bir gezek çıkıp otyň şuň dowamında, şuňky günde efire sebäbi Tursunbaev Süleyman bilen bolan waka bizi hemmämizi gaýgama goýdular. Eziz adamlar Türkmenistanlılar, haçana çelli. Endi siz çay, su bolsa bolýar, uş bolmasa bolýar diýip siz çydap oturjaksınız. Uş başlandı. Bizim çağalarımız, bizim doğullarımız daşa yurtta ölüp yatır. Ona siz iş sat diýeniz ak, ünü söýreňiz ak. Bizim oğullarımız gulluğa gidiyor. Olaryň jesedi gelýär. Ona iş sat diýeniz ak. Hazır Tursunbaev Süleyman 14 ýaşly oğlan. 14 ýaşly oğlan Türkmenistanyň geleceği oğlunyň biri, çempion bolmalyň oğlunyň biri. Onu alyp gidip şu birinji mesdasyny utdy diýip şu yegerleriň telохранительleri, byklar. Ýanynda garandaşlary, Serdar Berdimuhammedowyň aýal tarapyndan garandaşlary. Çakyevmi, Çakanowmy kim, näme ministr nutrynysy, şolaryň adamsy 14 ýaşly oğlany urýaly. Mızığını çıkarıp. Haçan eçeli. Sizin çağlarınız yok mu? Sizin hemmäňiz çağlarınız var. Siz gözünüz öňüne getirip görün. Aýtmaň, bizim çağlarımıza değişir däldi. Sebäbi şu zady biz. Ýuwaşlygyny imsim otursak, erti bir gün sizin namusyňyzy diýip namuslaryň bäde dursun. Öýüňize girip gyzlaryňy zorlak diýerler. Çağlarınız öldürüp gireli. Sebäbi siz hemmäňiz Türkmenistanlılar. Siz şunu yol açıp oturýarsyňyz. Biz sen guluň diýip. Hemmämiz Türkmenistanyň içindäki biz sen hususy adamlarymyz diýip. Şo zat bolup oturýar. Ahaly ýylynda men ahaly ýylyna deýende ondan öňkü perdaçamda men ahalyň göwüne deýesim gelmedi. Men ahaldan gelen o gos şinovniklary, şu rejimi saklap oturanlara aýtdym. Sebäbi olar jinayetçi. Jinayetçilaryň naциональность, место принадлежности bolmuyor. Преступник olsa преступник bolýar. Ýöne baş tutany häzirki bir kanun. Şu jinayetin açmagyny öňüne ýol beren ha. Şu jinayeti yapjak bolup otyr. Sebäbi özü baş jinayetçi. Kurwan ol sen maňlaýynda gan. Sen maňlaýynda gan Süleymanyň. Şu gan bilen ýöreberendi. Şu jinayet iş gozgamasan, batyr atday, erti bir gün sizi gana bularlar. Eziz Türkmenistanlılar. Ahaly ýyly. Haçana çelli sizin aýal doğunuňyzlaryň namusyna değdirip oturjaksınız. Ana Kemal diýen ýegini Gıpçak oğlundan durmuşa çıkan ayağı zorladı. Siz namusunuz var mı? Siz birinci oçu çıkmalı. Birinci sebäbi öz şum niýerdäki sakırtgany, gan hory. Öz tenimizden almalı Türkmenistanyň teninden. Türkmenistanlılar daşy uzyly. Könörgenç, Tahta, Guvada, Boldumsa, Aktepe, daşy uzraýan özbek Türkmen diýip oturmaly däl hemmem. Çıkmaly. Çıkıp häkimlikden öňüne barıp häkimlikden sormaly. Haçan eçeli bizim çağlarymyz öldürerdi. Jinayet için açyň diýip. Bu gelen häkimler bize gerek däl, yerli häkimler bolmaly diýip. Ine Motaev bady sapar geldi Motaev. Sultan Palvanyň oğlu Alişer yatan ýeri ýaty oldu. Birinji mesde aldı çempionat miridi. Şonda 3 otoklu jaý berdiler. Şonda şu wagtynda yerli häkimler öz kadrlaryň gadyryny bilýärdi. Bu gelen bizim taşuzyň ýylyň hak gadyryny bilýärmi bu? Bu jüýsü bardy oýlanyşyp oturan adam biri. Daşuz ýyly hemmäňiz ağzı bir olup çıkıp sadakasına 40 günni şu daşuz velayetin hakimliğinin önünden vermeli.
şu hakimi çıkarıp şurada oturup görkezmeli şu adamlar geleni şu mihmançılık alar yalı. Bukulu oturur yalı. Günahsını bilir yalı. Indi Türkmenistan'ın iyili. Şu Süleyman'ın suratını köpüldüm. Hem meyeri yerpeştirip adalet isteyip yazmalı. Sürücüler signal verpiyorum. İyiden Turan'da akşam açıldı. 6 ay 7 açıldı. Signal verip dur. Karşılığımız görkezmeli. Bir kanun cinayetkar toporlarına. Ramuk Hadan, Jadan, Berdi Muhammed'in tokun. Yegenlerini. Biz bunların kulları değil. Yeni vergeze biz kul değil. Biz Türkmen halkı. Sağ olun Türkmenistan. Umidim var sizden. Şu nemedin vakanı koymarsınız deyip. Süleyman'ın kanı yerde yatmal değil. Bütün Türkmenistan, Türkmen oğulların yitirim olanları, şuların kanları yerde yatmal değil. Daşa yurttaki studentlerin o ölüp giden, şuların kanları yerden yatmal değil. Türk'te ölüp gidenlerin hemmesi şu bir kanun prezident, şu cinayetkar toporların günahları yüreğlerin manglayınızda kanun olup Berdi Muhammed'in tohumları. Yeni bir gazete değil. Biz kul değil. Biz halk. Sağ olun Türkmenistanlı.